Allahu Teala eziz jemaat janly ýaradan mahlugy üç görnüş. Olaryň birinjisine melaike diýilýär, ýagny perişdeler. Ikilenjisine-de haýwan diýilýär. Üçülenjisine-de sekaleýn diýýär. Melaike diýýäni perişdeler. Ýagny Allahu Teala olary nurdan halk etdi, nurdan bar etdi. We olara diňe akyl nasyp etdi, akyl berdi. Olar günä iş edeli diýeni bilenem günä işe höweslendirýän nebs diýilýän zat ol ýaradylan zatda, ýagny melekde, perişdede ol zat ýok. Perişdede diňe akyl bar. Allanyň nurdan ýaradan zady diňe akyl. Şoň diýenini edip diňe Allah Tagalanyň diýeni bilen bolup olarda ýatmak turmak diýilýän köpelmek diýilýän zat ýok. Ol Allah Tagalanyň bir nygmaty, melek, aýratyn bir öz başyna nurdan ýaradylan bir mahluk. Ikilenjisi-de haýwan. Haýwan diýleni toprakdan ýaradylyp Biz ynsanlar ýaly olar-da duýup bilýär, olar-da gynanyp bilýär, olar-da begenip bilýär, olar-da ajygýar, olar-da iýýär, olar-da yhtyýajyny gidirýär. Olar-da haýwan. Emma ynsandan tapawudy akyly ýok. Goýunmydyr, itmidir, pişikmidir, şu görýän haýwanatymyz Allah Tagalanyň toprakdan ýaradan bir haýwan diýlen barlygy. Üçülenjisi-de sekaleýn diýýär jemaat. Bular-da sekaleýn diýýäniň manasy iki ullakan taýpa diýen manany aňladýar. Iki ullakan taýpa diýýäni jynlar we ynsanlar taýpasy. Üns beriň eziz jemagat. Perişde diýilen zady Allahu Teala nurdan ýaratdy, diňe akyl berdimi? Haýwan diýilýän zatda akyl ýok, onda nebs bar. Işe, iýse, içse, ýatsa, tursa boldy. Jynsy gatnaşyk edesi gelen wagty, wagty gelende şony etse boldy. Çagany dogurdym, belli bir wagta çenli emdirse emdirýär, boldy. Ony alada edip ulançjak, ýene etjek bolup duranak. Ýagny haýwan diňe nebsiniň diýenini edip gezýär. Islese ýatýar, islese turýar. We eklenç üçin aýratyn bir zat etmeýär. Allah Teala olaryň ryskyny ýetirip durýar. Muňa haýwan diňe nefsi hereketler edýär. Indi ortada bir zat sekaleýn ynsan we jyn bulary Allahu Teala ýaratdy. Ýagny biz ynsanlary we jynlary Allahu Tebaraka we Teala ýaratdy. Şol melege, şol perişdelere beren aklyny-da bize berdi we şo haýwana beren nefsini-de bize berdi. Bizde perişdedäki akylam bar, haýwandaky nefsem bar. Emma Allahu Teala Bize pygamberler ugratmaklyk bilen we şo pygamberleriň yzyny eýerýän alymlary ýaradyp durmaklyk bilen biz ynsanlara ah we jynlara, jynlaryňam jynlara-da pygamberimiz aýratyn dawat eden, olara-da pygamber bolup gelen pygamberimiz. Olaryň-da içinde musulmany bar, kafyry bar. Olaryň-da içinde alymy bar, amy bar. Gowusy bar, erbedi bar. Olar-da köpelýärler. Olarda-da akyl bar, nebs bar. Indi biz ynsan we jynlary Allahu Teala näme? Ýörite adamlary Allahu Teala döredip, ýaradyp durdy. Şol ynsanlary we jynlary, ynsanlaryň içinden ynsany, jynlaryň içinden jyny ylymly edip ýaratdy arasynda näme? Allanyň et diýenini edip, akylyňa eýermelidigini düşündirip duran we Allahu Tealanyň nehy eden, haram eden zatlaryny nebsiň saňa buýranda, şo nebsiň buýran zadyndan gaça durmalydygyny öwredip duran alymlary, şu Allahu Tealanyň buýrugyny we Pygamber Aleýhissalamyň sünnedini ýetirip duran alymlary ýaratdy. Elhamdülillah. We biz musulmanlar-da adam bolup, iň hormatly, yzzatly, sylagly bir ýaradylan zat, bir goýun ýa bir pişik ýa güjük däl, adam bolup ýaradylanymyza şükür etmeli we adamlaryň içinde-de Allany tanaýan ynsan bolup ýaradylanymyza we Allany tanaýan ynsanlaryň içinde-de Allany we pygamberi doly dogry tanamaklyk nesip eden Musulman, dini yslama uýýan musulman edip ýaradanyna kän şükür etmeli, bihasap şükür etmeli.